Vilayetlerden aşawada barıp işläp beren raýatlaryň ählisini paýtagtyň polisiýa işgärleri ýygnap soragy çekýärler we 2 gün saklandan soňra vilayetlerini otla mündürip uğradyp goýberýärler diýip Azatlyk radiosynyň Daşoz vilayetindaky çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny soran çeşmämiziň tasdiklamagyna görä soragy çekilen raýatlar esasan Aşgabatyň Arçavil etrap we Köpetdağ etrap polisiýa müdürliklerinde saklanyp, olara radikal dini toparlara agdamy, namaz okuyanmy, agdyňy bekleýänmi ýaly soraglar berilýär. Wahhabist İslam döwleti ýaly dini akymlary agdalaryň Aşgabatda terrorçylyk hüjümini amala aşyrmagy ähtimal diýen sebäp bilen vilayetlilary soragy çekip, soňra da gaýdyp şähere gelmerin diýen dilhaty ýazyryp çykaryp başlapdyrlar. Olardan radikal dini toparlara agda bolup bolmandygyny sorapdyrlar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle-de Azatlygyň söhbetdeşi polisiýa işgärleriniň urada tutanlary we namaz okuyanlary berk gynandygyny, olara wahhabist diýip töhmet atandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Olary aç, susuz 2 gün hiç ýere goýbermän polisiýa idaralarynda saklapdyrlar. Olary berk darap şahsiýetini kemsidici sözler aýdypdyrlar. Şeýle-de inni Aşgabada gelseňiz bir jenaýaty boýnuňyzda dakarys diýip haýwa tatypdyrlar diýip çeşmämiz häzirki wagt Aşgabatdan çykarylýan vilayetli ýaşaýjylaryň köpüsiniň öň ýol kireýine pul tapman, kardyna pul alyp işlemäge gidendigini hem bellidi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilýän meseleler boýunça Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Bu ýagdaýlar barada ýurduň media serişdelerinde hem häzirlikçe haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Türkmenistanda ýurduň dürli vilayetlerinden Aşgabada gelip işleýän içeriki migrant işçileriň paýtagtdan çykarylmagy ýa-da olaryň şähere girmegine çäklendirmeleriň girdilmegi bilen baglanşykly ýagdaý inni 2015-nji ýyldan bäri dowam edýär. 2016-njy ýylyň fevral aýynyň başynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýaşaýyş jaýlarynyň kireýine ulanmaga berilmegini we alynmagyny gödäwçilik astyna almaga çagyryp, mundan beýlek jaýlary kärendesine alýanlaryň şol saglygy adres boýunça wagtlaýyn ýazga durmagyny talap etdi. Ýöne prezidentiň ýokarky görkezmesiniň ýa-da Azatlyk radiosynyň redaksiýasy bilen habarlaşan türkmenistanlylaryň ençemesi bu täze düzgüniň öz durmuşyna gönümel täsir ýetirendigine, paýtagtyň degişli häkimlikleriniň ne ruhsat, ne de jaý arendasy üçin şertnama berýändigine, şol sebäpli vilayetlerden paýtagta gelip işleýän raýatlaryň köpüsiniň öz ýaşap oturan jaýlaryndan çykarlandygyny gurrun beripdiler. Şeýle-de şol ýylyň fevral aýynyň ortalaryna has takygy 13-nä internetde prezidentiň Aşgabat şäherine zähmet işini amala aşyrmaga gelýän şahsy taraplary hasaba almagyň meseleleri hakyndaky karary peýda boldy. Bu düzgüne laýyklykda Aşgabat şäherine zähmet çekmäge gelýän Aşgabat şäherinde ýazga ýa-da bellige alynmadyk Türkmenistanyň raýatlaryny Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginde Aşgabat şäherinde zähmet işini amala aşyrmaga iş ruhsatnamasy resmileşdirilenden soňra işe kabul etmäge, öz başda iş bilen meşgullanmaga ruhsat bermeli. Garaşsyz aklawçylar bu düzgüniň ýurduň konstitusiýasyna çapraz gelýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ne bu gadagynçylyklar, ne de munyň ilatyň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýdýarlar.